Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşdyr. Baqy tarap ýurdumyz baqy täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şumun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň sany video argatnaşyk arkaly Nowatdaky mejlisine geçirdi. Oňa bolatlaryň Aşgabat şäheriniň häkimleri çagyrly. Mejlisiň marşyny şu ýylyň 8 aýyny hökümetiň alyp baran işleriniň jemlenli. Degişli hasabatlar dinlenli. Yurdumyzy durmuş ykdysadyny ösürmeň wajyp meseleleri aralyp maslahatlaşyly. Hemde käbir resmi namalaryň taslamalaryny araly. Salam hormatly minister kabinetiniň agzalary, biz şu minister kabinetiniň faňly video artnaşyk arkaly Nowatdaky mejlisine geçirýär. Mejlis esasy şu ýylyň 8 aýynda hökümetiň alyp baran işlerini, jemler minister kabinetiniň başlygynyň ornatlarlarynyň hasabatlaryny dinläp, ýurdumyny durmuş ykdysadyny ösürmek günlük wezipelerini aralyp maslahatlaşýar. Söyleme resmi namalaryň hem taýýarlanan taslamalarını we hem beýlik käbir meseleleri de sereder. Şuň geçen teklan hem jemlerini jemleýänler hem gözüňde tutup mejlise welaýatlaryň we hem Aşgabat şäheriniň hem häkimlerini çağırdyk. Hormat prezidentime sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Müşrikov söz berdi. Vice-premier şu ýylyň geçen 8 aýyna gadanlanan makroiqtisady görkezler barada hatabat berdi. Olar ekli pugdoklarda durnukly ösüşiň üpşin edilýänini görkezýär. Geçen 8 aýyň dowamyna hormatly prezidentimiň başçylygyna ýurdumyzyň ykdysadyny okunly ösürmäge gönükdirilen maksatnamalaryň üstünlikli durumşa geçirilmegi netijesinde oňy netijeler gadanly. Hatabat döwrüne jemi içerki önüm 5,17 götürmardy. Yanvar-agust aýlary aralygynda geçenliň degişli döwür bilen deňeşdirilenle jemi öňrülen önüm 4,14 götürmardy. Fikraýyň dowamyna böýlek satu harit dolanşygy geçenliň degişli döwrüne garanyňda 19,14 götürmardy. Hatabat döwrüniň jemleri boýunça döwlet büdjetiniň girdeji böleginiň meýilnamasy 109,11 götürüm we çykdaji böleginiň meýilnamasy 92,14 götürüm ýerine getirildi. Ýurdumyzyň iri we orta kärhanalaryna ortaça aýlyk rehmet haky 2019-njy ýylyň degişli döwrüne görä 10,14 götürme ýoklandy. Büdjetden maliýeleşdirilýän we hojuluk gadaplaşygyny haky döwlet kärhanalaryna rehmet haklary, pensiýalar, döwlet kömek pullary hemde talip haklary öz wagtyna maliýeleşdirildi. Rejelerin görnüşdäki o milli maksatnamasynyň çäklerini ýurdumyz boýunça durmuş maksatly binalaryň we diskalaryň, ýaşaýyş çarlaryň hemde inženerçilik ulganlarynyň gurulşyk işleri alınıp barildi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ykdysadytymyň ýagdaýyny her gün seljerip durmagyň, elektron senagatyny ösürmegiň, daşy ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan öňümleri özümizde öňdirmegiň, kabul edilen döwlet maksatnamalarynyň ýerine getirilişine gözegçilik etmegiň wajypdygyny bellädi. Döwlet başlarymyz täze iş orunlaryny döretmek we ministrlikler hemde pugdokloýun dolanyş idaralaryny ösürmek boýunça pugdokloýun maksatnamalary gözegçilik etmegiň möhümdigini bellädi. Häzirki döwürde emeli gelýän ýagdaýdan ugralyp, ýurdumyzy durmuş ykdysadyny ösürmegiň şu ýyl we geljek ýyl üçin çaklamalaryny taýýarlamak zerurdur diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Döwlet başçylygynda vice-premier geljek ýyl üçin döwlet büdjetiniň we maýa goýun maksatnamasynyň taslamalaryny taýýarlamagy tapşyryp, bir resmi namalary halk maslahatynyň öňü sirasynda ara alyp maslahatlaşar ýaly ministrler kabinetiniň inniki mejlisine hödürlemeligini aýtdy. Hormatly prezidentime de häkimleri gizlenip, Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmegiň maksatnamasyny kesgitlenilen çäreleriň ýerlerde ýerine getirilişine hemde sebitler we paýtagtymyz üçin berilýän büdjet serişleriniň maksady laýyk ulanmagyna bir gözegçilik etmegi tapşyrdy. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Meriedow gözegçilik edýän gonlaryny ýurdumyzyň neftka senagatyny ösürmegiň 2030-njy ýyl içinde döwür üçin maksatnamasyny ýerine getirmek boýunça şu ýylyň 8 aýyna alınıp baran işleriň netijeleri barada hatabat berdi.
Bellenşýäli neftin gaz kondensaty bilen çykaryşynyň meýilnamasy 1,2 köterim, tebigi we ugurdaş gazyň çykaryşynyň meýilnamasy 1,1 köterim, mawy ýalňyzyň eksportynyň meýilnamasy 100,8 köterim, nefti gaýtan işlemegiň meýilnamasy 103,1 köterim, benziniň öndürüşiniň meýilnamasy 105,16 köterim, dizel ýalňyzynyň öndürüşiniň meýilnamasy 106,10 köterim, kerosiniň öndürüşiniň meýilnamasy 100,10 köterim ýerine getirildi. Tuğuklandırılan gazy öndürmegiň öz tepkini 121,18 göterme deňmelli. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler. Vice-premieri ýöňdebarjy dünýä tejribesiniň esasyna neft gaz toplamynyň kärhanalarynyň işini hasy kämilleşdirmek, önümçük ykdysady görkezlerin durnukly artmagyny üpsün etmek boýunça anyk tawşyklar berdi. Döwlet başçylygymyz puwdugyň kuwatyny berkidýän, şol sanyna täze neft we gaz ýataklaryny gözlemek, anyklamak we senagat taýdan özleşdirmek, şeýlekim uglewodorod çygmalyny gaýtadan işlemek, hemde dünýä bazarlaryna uly islige eýe bolan önümleri öndürmek babatyna taslamalary amala aşyrmak boýunça işler şartlandyrmagyň mümkindigini ölçekdi. Şunu Türkmen energia serişlerinin eksportyny diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek baradaky mesele aýratyn üns berilmeliler. Döwlet başlarymyz Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan halkara gaz geçersiniň gurulşygynyň şartlandyrylmalygyny belläp, bu ýurda alınıp bolýan işleriň ýagdaýyny düýpli seljerip, işleri talaba laýyk ýola goýmak üçin zerur şäherler görmek barada vice-premieri anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Ewedew gözegçi edýän ulug aragatnaşyk ulgamynyň ministrlikleriniň we puwduklyň dolanyş idaralarynyň fikir aýda ýerine getiren işleriniň netijeleri hemde Türkmen aragatnaşyk agentliginiň aragatnaşyk enjamlaryny, program öpçünçiligini we ygtyýarnamalar satyn almak hakynaky kararyň taslamasy barada hatabat berdi. Yanvar-awgust aýlaryna ulug aragatnaşyk toplum boýunça önümçük meýilnamasy 114,5 göterim ýerine getirildi. Hatabat döwründe Türkmen Awtologlar Agentligi boýunça 103,14 göterim, Türkmen Demir ýollary Agentligi boýunça 116 göterim, Türkmen Deňiz Derýa ýollary Agentligi boýunça 115,11 göterme barabar ösüş gadanly. Avtomobil, demir ýol, howa hemde deňiz ulaglary arkaly ýük taşymagyň meýilnamasy 107,14 göterim, ýük dolanşygynyň meýilnamasy 110,14 göterim, ýolaşy gatnatmagyň meýilnamasy 101,17 göterim ýerine getirildi. Türkmen aragatnaşyk agentligi boýunça ösüş 109,11 göterme barabar boldy. Hatabatyň başyna vice-premier häzirki wagtda ýurdumyz boýunça döwrewap video aragatnaşyk enjamlar toplamynyň gurnulanlygyny aýdyp, enjamlary döwrewaplaşdyrmak boýunça zerur işleriň alınıp barlyanyny belledi. Türkmen aragatnaşyk agentligi tarapyndan halkara beýasy ýylan edildi. Onuň netijeleri boýunça Birleşen Arap Emirlikleriniň kampaniýasynyň teklifi kabul edildi. Taslamanyň durumşy geçirilmegi bilen video mejlis aragatnaşyk ulgamynyň iň kämil we häzirki zamanyň talaplaryna laýyk gelýän enjamlar toplamy gurnular. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentime de degişli resmi namanyň taslamasy ködürlenildi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňler, vice-premieri agentlikleriň maliýet aýdan üçinçiligini bir gözegçi etmegi tapşyrdy. Şeýlekem ähli düzümleriň işini döwrewap derizde alyp barmak we onuň netijelegini ýokalandyrmak boýunça zerur şäherleriň görülmeligini belläp, hormatly prezidentimiz bu wagtda vice-premieri anyk tawşyklar berdi. Döwlet başçylarymyz da degişli resmi nama gol çekip, ony elektron resmi nama durunşy arkaly vice-premieri iýerdi. Hemde gözüňe tutulan meýilnamalary ýerine getirmek boýunça birnäçe görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Glejew gözegçi edýän tögdä we dokma puwdoklaryna hemde telekeçik ulgamyna şuýlyň ýanwar-awgust aýlary aralygynda alınıp baran işleriň netijeleri hemde daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleri özümizde öndürmek we beýleki döwletlere ýeberilýän haritlaryň müçlerini artdyrmak boýunça kabul edilen maksatnamalar barada hatabat berdi. Tögdä we daşary ykdysady aragatnaşyklary ministrligi boýunça şuýlyň fikir aýyna tögdä durançygynyň amygyn meçheri geçenliň degişli döwür bilen deňeşdirilenine 17,10 göterme barabar boldy. Önüme öndürmegiň meýilnamasy 123,11 göterim ýerine getirildi. Dokma senaty ministrligi boýunça geçenliň degişli döwür bilen deňeşdirilenine nak ýüplegiň önümçügi 101,18 göterme, nak matalar 100,18 göterme, tekin we örme önümleri 117,18 göterme, güýen önümleri 107,18 göterme barabar boldy. Türkmen Hali Döwlet Birleşigi boýunça hali we hali önümlerini öndürmegiň meýilnamasy 111,14 göterim ýerine getirildi. Döwlet tarih çymal birjasy boýunça geçen 8 aýyň dowamyna birja sewdalarynyň 180-si geçirilip 17,681 şertnama hatap alındy. Sewda senaty idarasy boýunça ýerine getirilen işleriň ösüşi 125,5 göterme barabar boldy.
Tenagatçylar we Telekeçe birleşmesi boýunça yanvar-awgust aýlary aralygynda tenagat önümlerini öndürmegi götürşi 110,18 götürme, owagçylyk we adyk önümleriniň öndürüşiniň götürşi bolsa 127,17 götürme barabar boldy. Vice-premier şeýlekem hormatly prezidentimiziň taşygyna laýyklykda içerki we daşarky wadarlary ýokary hilli halalar bilen üpsün etmek maksady bilen olaryň öndürüşini artdyrmak boýunça maksady laýyk işleriň alınıp barlyanyny barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ajaýyp türkmen halalarynyň adamdadyň genji hadinasyny artdyran gözelligiň nusgasyny bellädi. Köpatyrlyk milli uşguna eýe bolan hemde halkymyzyň ýaşaş durmuşynyň bagatyny getip bolmajak gymmatlygyna öwrilen halalar dünýäde hakyky sunwatyň ajaýyp ýadgarlyk hökümine ikrar edildi. Türkmen halalary UNESCO-nyň maddi däl medeni mirasynyň tanygyna goşuldy. Munyň özi çeperelli halçy dinanlarymyz tarapyndan döredilen täsin halalaryň dünýä birleşigi tarapyndan ikrar edilmeginiň aýdyň subutnamasy bolup durýar diýip döwlet başlarymyz bellädi. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne içerki islegleri ýokary hililigi hemde bäsleşigi ukyplylygy bilen tapawutlanýan ýurdumyzda öndürilen ekologik taýdan arasy önümler bilen dolu üpçün etmek, ony dünýäde giňden wagt etmek, haritlaryň eksport kuwatyny artdyrmak boýunça giňerimli işler alınıp barlýar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we bu işleri mundan meýlekde dowam etmegi taşyrdy. Döwlet başlarymyz dokument tenagatyny ösdürmek meselesine öňe çekip, ýa-da wagtda bu ulgamyň milli ykdysadyetimiziň gaýtadan işleýän pugudygyny okgunly ösdürmegiň aýdyň misalyna öwrilendigini bellädi. Pugudygyň kuwatyndan has netijeli peýdalanmak, ýerli çygymal serişleriniň esasynda dürli görnüşli hemde bäsleşigi ukyply önümleri öndürýän ýokary tehnologiýaly kärhanlar döretmek boýunça wezipeler çözmek üçin netijeli çäreler görülýär. Hormatly prezidentime de kabul edilen maksatnamalaryň durumçy geçirilişine bir gödüçlük amal aşyrmak, hem de olaryň ýerine getirilişiniň netijeleri boýunça her aýda hatabat bermek barada vice-premiere degişli görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz enni öz öndürüp biljek önümlerimizi daşyndan getirmegi bet etmegiň zerurdygyny bellädi. Bu çäreler ilkinji nowatda ýurdumyzda täze iş orunlaryny döretmäge, telekeçileriň we raýatlarymyzyň iş ýerlerini taklap galmagy gönükdirilmelidir. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Durduliýew gödüçlük edýän pugudyklaryny şeýleň fikir aýyna alınıp bolan işleriň netijeleri barada hatabat berdi. 2020-nji ýylyň ýanwar-awgust aýlary aralygynda gurulşyk hemde senagat toplamyny öňüne öndürmek we hyzmatlary ýerine ýetirmek boýunça bellenlen meýilnama 115,16 götürüm ýerine getirilip, ötüş 123,12 götürme barabar boldy. Gurulşyk we binagarlyk ministrligi boýunça ýylyň başyndan bäri ýerine ýetirilen işler boýunça meýilnama 108,18 götürüm berja edilip, 107,17 götürüm ötüş kazandy. Tenagat we gurulşyk öňümçigi ministrligi boýunça hatabat döwrüne öňüme öndürmek we işlere amala aşyrmak babatda meýilnama 104,13 götürüm ýerine getirildi. Şunda ötüş 107,11 götürme deň boldy. Energetika ministrligi boýunça ýanwar-awgust aýlaryna öndürilen önümleriň ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň ötüşi 127,17 götürme barabar bolup, meýilnama 118 götürüm berja edildi. Hatabat döwrüne elektrik energiýasyny öndürmekde ötüş 114,5 götürme deň bolup, meýilnama 106 götürüm ýerine getirildi. Şeýleň fikir aýyna Türkmenhime döwlet konserni tarapyndan öňüme öndürmek we hyzmatlary ýerine ýetirmek boýunça meýilnama 130,11 götürüm berja edildi. Şunda ötüş 156,17 götürme barabar boldy. Aşgabat şäheriniň häkimligi tarapyndan şeýleň ýanwar-awgust aýlaryna ýerine ýetirilen işleriň we hyzmatlaryň meýilnamasy 112,17 götürüm berja edilip, 103,13 götürüm ötüş kazandy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň vilayetlerine ýaşaş durmuş maksatly deskalaryň, ýollaryň, suwupçynçylyk we suwuruş deskalarynyň gurulşygynyň depkinlerini güýçlendirmegi taşyrdy. Döwlet başlarymyz medeni durmuş maksatly deskalaryň gurulşygyny bir gödüçlükde saklamak we bellenlen möhletini tamamlanmagyny üpçün etmek bagatda anyk görkezmeler berdi. Gurulşyk kadrlarynyň we düzgünleriniň berja edilmegine, gurulşyk hemde abatlaş işleriniň kiýiline aýratyn üns bermeliler. Hormatly prezidentimiz gurulşyk işleriniň depkinleriniň pesdigini, birnäçe deskalaryň gurulşygynyň tamamlanmaly möhletiniň ýygy galýanyny belläp, bu urda alınıp barýan işleriň netijeli käýfiýeti eýe bolmagyny üpçün etmegi talap etdi. Hormatly prezidentimiz gurulşyk senagatyny ösdürmek, täze önümhanalary we kärhanlary gurmak, gurulşyk toplamynyň talaplaryny dolu üpçün eder ýaly önümçi kuwatlyklaryny taýdaşly ösdürmek bilen baglanyşly işleri bir gödüçlükde taklamagy taşyrdy. Ýa-da döwürde ýurdumyzyň içinde energetika halkasyny döretmek we Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirjilgomyny gurmak boýunça işleri dowam etmek, şeýlekem degişli pugdoklar üçin maýy goýunlaryny çekmek bilen baglanyşly meselelere toplumlaryň esasda çemilişilmeliler.
Hormatly prezidentimiz meclise gatnaşýan häkimlere güzlenip, o milli maksatnamasynda kesgitlenilen wezipeleri üstünlükli ýerine getirmek üçin hususanna ýaşaýyş jaýlaryny, möhüm durmuş medeni we düzümleýin desgalary gurmak arkaly yerli ilatyň durmuş derejesini ýygyderli gowlandyrmak boýunça degişli çäreleri görmegi taşyrdy. Şoň bilen baglykda döwlet başlarymyz ýurdumyzda bina edilýän ähli desgalaryň gurulşygyna hem de olarda alınıp bolýan işleri öz wagtyna tamamlamak meselelerine toplumlaryň çemeleşmegiň wajypdygyny ýene däwre gedek belläp bu babatda anyk taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Agam Radow gözöçüge diýen gonlaryna işleriň ýagdaýy barada şol sanna şu ýylyň başyndan bäri alym, bilim, saglyk goraş we sport gonlaryny ösdürmek boýunça ýerine ýetirilen işler barada hatabat berdi. Bellenşýäli häzirki döwürde ýurdumyzyň bilim ilgamyny, häzirki zaman usullaryny, tany tehnologiýany we dünýäniň bütün tejribelerini ornaşdyrmak ornuna zerur tagallar görülýär. Şol wagtyň özünde saglyk goraş ilgamynyň ähli düzümlerini häzirki döwürde dünýäde emele gelen çylşymly ýagdaýlar nazara alynıp, maksatnamalaryň işler amala aşyrylýar. Mundan başga da türkmen türgenleriniň ýöňde boljak halkary ýaşlaryna üstünlükli çykyş etmegini ýola goýmak maksady bilen degişli türgenleşik işlerine giň gerim berildi. Hatabatyň başyna ýakyny türkmen sportunyň dünýä ýüzüne kawraýynyň belinde galmagyna möhüm orna eýlejek täze döwrewap sport toplumlarynyň gurulyp bulanmagy berilenligi, häzirki döwürde olarda türgenleriň degişli taýýarlyk çärelerini guramaklary, tälimçileriň netijeli işler üçin zerur mümkinçilikleriň üpsün edilenligi aýdyldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, bilim biziň üstünlüklerimiziň we ýöňe gitmegimiziň esaslar diýip bellemek bilen ähli gurlarda innowasiýalaryň hemde iňte tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy, ýöňde barjy tejribe we bilimleri daýanylmagy netijesinde ýurdumyzda giňgirimli maksatnamalar we meýilnamalar üstünlükli amala aşyrylmaly diýip aýtdy. Iqtisadi, siyasi, medeni we bilim mümkinçiliklerimizi ýokarlandyryp, ata watanymyzy diýipgindi özü şöyle bilen ýöňe alyp barýasyp, hormatly prezidentimiz garaşly döwletimiziň özgörtüçi siýasatynyň ileri tutilýän esasy urlarynyň biriniň mekdepden başlap milli bilim ilgamyny ýygyderli kämilleşdirmekden ibaratdygyny belledi. Şonuň bilen birlikde bilim ilgamyny köp sanly kemçiliklere ýol berilýär. Sanly bilim ilgamy talaba laýyk ösdürilmeýär. Bilim bermegiň ähli basgançaklaryna ulanýan okuw maksatnamalary täzelenmeýär. Hormatly prezidentimiz häzirki döwürde ýurdumyzyň çağlar baglaryna, umum bilim berýän mekdeplerde we ýokary okuw mekdeplerine ýüzüp gelýän ýaş nesillere berilýän bilim terbiýanyň häzirki döwrüň özüň talaplaryna alaýyk gelmeligine ölçekdi. Şonlukda häzirki zamanyň özüň tejribesi milli bilim ilgamyna işin ornaşdyrylmalydyr. Döwlet başlarymyz häzirki döwürde ýurdumyzyň bilim ojaklaryna alınıp bolýan işleriň bildirilýän taraplara alaýyk gelmeýändigini aýdyp, bilim ilgamyny kämilleşdirmek boýunça geçirilýän işlere nägilerik bildirdi. Hemde işleri talaba laýyk ýola goýmagy vice-premierden talap etdi. Döwlet başlarymyz işde goýberen düýpli kemçilikleri we özüne alanan wezipäni oňarmanlyk üçin gowşuwdy Türkmenistanyň bilim ministriniň mektep we mektebe çenli çağlar idaralary boýunça orunmasary wezipesinden boşatdy. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentime de vice-premieri hemde vilayatleriň häkimlerine çağlar baglaryndan orta bilim berýän mekteplerden başlap ähli bilim idaralarynyň üstünlükli işlemegi, okuw işiniň üstünlükli alınıp barylmagy üçin ähli zerur zatlar bilen üpsün edilmegi barada görkezmeler berdi. Hormatly prezidentime de vice-premieri bu ýagdaýlary seljerip, degişli çäreleri görmegi tapşyrdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow gözöçüge diýen gomyny şu ýylyň fekir aýyna alınıp baran işleriň netijeleri, dürli medeni çäreleriň, şol sanna sergileriň, dürüjlük beýasçyklaryň we duşuklaryň, aýdym saly davralaryň, wagt edişi işleriniň hemde 2019-2025 ýyllarda Türkmenistanyň medeniýet ilgamyny ösdürmegiň maksatnamasyna gözüňetilen beýlik çäreleriň gurulmagy barada hatabat berdi. Metbuat sahypalaryna, teleradio ýaýlymlarda hemde internet sahypalaryna ýurdumyzda gadanlayan üstünlükleri, geçirilýän giňgirimli özgörtmeleri beýan etmek boýunça işler dowam etdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň täze ornatary hökümine wezipesiniň gözöçüge diýen gomynyň ýol başlarynyň işini teljermekden, burada kemçilikler bar bolsa, olary düzeltmekden, eger zerur bolsa, täze ýol başlary bellemekden ibaratdygyna vice-premieriň ünsini çekdi. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymyz Medeniýet ministrliginiň metbuatyň we teleradio ýaýlymlaryň ýol başlarynyň soňky ýyllarda döredilen kuwatly maddi teňki mümkinçiliklerden netijeli peýdalanmaýanlyklaryny belledi hemde bu ýagdaýy düzeltmegi talap etdi. Hormatly prezidentime de öňde boljak ähli bayramlaryna medeni çäreler taýýarlamagyň, olary giňden beýan etmegiň wajypdygyny bellep, şany tenleriň ähmetini belledi. Hormatly prezidentimiz sözüni dowam edip, ýylyň ahyryna çenli ýurdumyzda köp sanly medeni çäreleri geçirmegiň gözüňde tutulýanyny aýtdy.
Döwletimizin esas senelleri bolan garaşsyzlyk we bitaraplyk bayramlarymyzy biz üren ýokary derejede guramaçyklyk geçirmeler sep hormatly prezidentimiz belledi we şunun bilen baglykda vice-premieri anyk görkezmeler berdi. Şeýlekem döwlet başlarymyz ilatyň arasynda arasaçlyk meselleri, ýokunç ketellerin gaýramagynyň ýöňüne almak boýunça ýurdumyzda görülýän şäherler barada düşündiriş işleriniň giýiňden alınıp barylmalygyna öňe çekdi. Döwlet başlarymyz bu ýollardaky işleri iýişleşdirmeň zerurdygyny aýdyp, vice-premieri hemde häkimlere anyk tawşyklar berdi. Fanly video aragatnyş arkaly geçirilýän Ministrler Kabinetiniň mejlisinde soňra Akyl vilayatynyň häkimi Gurbanow vilayatda şu ýylyň 8 aýyna alınıp baran işleriň netijeleri buğday ekişiniň barşy goşa ýygy etmek boýunça görülýän çäreler hemde paýta ýymyna taýýarlyk görülüşi mallarçyk buğdagyny ýöňde goýulan wezipeleriň çözülüşi barada hatabat berdi. Soňra Balkan vilayatynyň häkimi Atakalliýew şu ýylyň 8 aýynyň netijeleri boýunça gadamdan durumjyk ykdysady ösüşiň görkezleri buğday ekişi goşa meýdanlaryna degişi agroteknik işleriň ýerine getirilişi hemde paýta ýymyna taýýarlygyň derejesi mallarçyk buğdagynyň kuwatyny artdyrmak boýunça alınıp barýan işler barada hatabat berdi. Soňra Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazar Muradow mewsimlen obagçylyk işleriniň depkini hormatly prezidentimiziň galy ekişini guramaçyklyk geçirmek boýunça beren tawşyklarynyň ýerine getirilişi hemde paýta ýymyna taýýarlyk görülüşi şeýlekem mallarçyk ösürmek boýunça görülýän çäreler barada hatabat berdi. Soňra Lewap vilayatynyň häkimi Amangelliýew vilayatda buğday ekişini guramaçyklyk geçirmek maksady bilen alınıp barýan işler hemde paýta ýymyna taýýarlyk görülüşi barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiziň mallarçyk ösürmek boýunça beren tawşyklarynyň ýerine getirilişi barada hem hatabat berildi. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Anna Berdiýew şu ýylyň 8 aýyna ýerine getirilen işleriň netijeleri, buğday ekişiniň depkinleri hemde paýta ýymyna taýýarlyk görülüşi barada hatabat berdi. Hatabatyň barşyna şeýlekem owa milli maksatnamasynyň ýerine getirilişi we mallarçyk buğdagynyň işleriň ýagdaýy barada aýdyldy. Soňra Aşgabat şäheriniň häkimi Gylejov göni video aragatnaşykda paýtagtymyzda awadanlaşdyrmak, ýol uluglygyny döwre baplaşdyrmak boýunça görülýän şäherler Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 25 ýylyna gawatlanlyp açylmagy meýilleşdirilýän iri deskalaryň gurulşygy barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, şäher düzümini döwre baplaşdyrmakda ýöňde barys tehnologiýalary we dünýäniň iň gowy tejribesini kullanmagyň üýtgegsiz talap bolup durýanyny belledi. Ýöňümizdäki şany sene gawatlanlyp ulanmaga berjek deskalaryň ählisinde gurulşyk işleriniň hili ýokary ölçeglere dol alaýyk gelmeler diýip hormatly prezidentimiz belledi we häkimi bu meseleni bir gödekçilikde taklamagy taşyrdy. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň baş bayram münasibetli meýilleşdirilen şäherleriň ählisini ýokary guramaçyk derejesinde geçirmek maksady bilen degişli şäherler görmegiň wajypdygyny aýdyp bu wagtda degişli tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Gelliýew gözegçi diýen puýdoklaryny şu ýylyň 8 aýyna amala aşylan işleriň netijeleri hemde obagçylygyna özgertmeleriň geçirilişi ýurdumyzyň vilayatlaryna mewsimlen obagçylyk işleriniň alınıp barlyşy barada hatabat berdi. O senagat toplum boýunça ölümçüň umumy meselesi 110 kötermeden boldy. Obagçylyk we daş goşagy goramak ministrligi boýunça bir görkezji 110 köterme etdi. Tuğaçylygy baradaky döwlet komiteti boýunça 106 köterme, Türkmen atlary döwlet birleşigi boýunça 105 köterme deň boldy. Maýy goýunlaryny özleşdirmek boýunça meýilnama 125-19 köterim ýerine getirildi. Hormatly prezidentimiziň ak pata bermek bilen ýurdumyzyň vilayatlaryna buğday ekişine guramaçyklyk geçirildi. Bu jogapkärlik mewsimi agroteknikanyň kadrlaryna laýyklykda belirlenen möhletde geçirmek boýunça zerur işler alınıp barylýar. Şeýlekem şu günler goşa ýygy etmek işler bilen bir katarda paýta ýygy mewsimine taýýarlyk görmek boýunça degişli işler geçirilýär. Vice-premieri ýurdumyzda mallarçyk ösürmek we mallarçyk önümleriniň önlürüşini artdyrmak boýunça alınıp barýan işler barada hem hatabat berdi. Döwlet başlarymyzyň garamagyna ýöri meýdanlaryny peýdalanmagy we kärinesine bermegiň tertibi hakkynda kararyň taslamasy götürildi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, vice-premier Urad Gelliýew hemde vilayatlaryň häkimlerine ýüzlenmek bilen obagçylygyna möhüm mewsim bolan buğday ekişiniň başlandygyny aýtdy. Gelecek ýylyň galla hatyry we ýurdumyzyň azy gowpsuzlygy mewsimiň guramaçyklyk geçirilişine baglydyr diýip döwlet başlarymyz buğday ekişi bilen bagly ähli şäherleri bir gödekçilikde taklamagy taşyrdy. Şu ýyly ýurdumynyň goşa meýdanlaryna da bol hatyr ýetişdirildi. Bu ekiniň ýurdumyz üçin möhümdigini gözeňde tutup, paýtanyň soňky hanasyna çenni ýygna almak boýunça ähli zerur işleri geçirmek wajypdyr diýip döwlet başlarymyz belledi.
Hormatly prezidentimiz suwulan üpçünçilik meselesine ekinlerin hasıllygyny ýokalandyrmagy we täze ýerleri öýleşdirmäge de aýratyn üns bermelidigini, suw taşyýatlaýjy tehnologiýalary giňden ornaşdyrylmalygyny, beýişde beýleki ýurtlaryň ýöňde tejribeleriniň ulanmalygyny bellädi. Obagajylygyny ösürmek boýunça kabul edilen maksatnamalary amala aşyrmagyň üstünni tutun ýerli işlemegiň zerurdygy bellenildi. Mallarçyk budugyny ösürmek we mallaryň baş sanyny artdyrmak üçin äkli zerur çäreler görülmelidir. Hormatly prezidentimiz öýre meýdanlaryny peýdalanmagy we kärenetine bermeň tertibi hakkyndaky karary gol çekip, ony elektron resminame duran çygarkaly vice-premieri iwerdi. Hemde onu kefitlenen wezipeler ýerine ýetirmek, hususanna şu mesele bilen bagly ilatyň arasynda düşündiriş işlerini guramak bagatda vice-premieri hemde häkimleri bir näçe anyk görkezmeler berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Daşary işler ministri Meredow beýtarap Türkmenistanyň daşary syýasy uruny durmuşa geçirmek bilen baglykda Daşary işler ministrligi tarapyndan şu ýylyň 8 aýyna alınıp bolan işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Daşary syýasatçylarynyň urumy boýunça gatnaşyklar iýlikderli ösürilýär. Öýdary bäkritli töwde ykdysady hyzmatdaşlygy ösürmek boýunça netijeli şäherler görülýär. Yanvar-awgust aýlaryna iki taraplaryň hökümetary toparlarynyň we beýleki degişli düzümleriň nowatdaky mejlisleriniň bir näçesi geçirildi. Şunun bilen birlikde Wengriýanyň, Belgiýanyň, Büyük Britaniýanyň, Germaniýanyň, Fransiýanyň, Ýaponiýanyň, Koreýa Respublikasynyň, Owganystanyň we Russiýa Federasiýasynyň işgür toparlarynyň wekilleriniň gatnaşmaklaryna birlikdäki işgürlük forumlary geçirildi. Vice-premier hormatly prezidentimiziň garamagyna Türkmenistanyň diplomatik gullugynyň mali meseleleri hakyndaky, Türkmenistanyň konsulluk gullugynyň işini mundan meýlekde kämilleşdirmek hakyndaky kararlaryň tasdamalaryny ýöderledi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, vice-premieri dürli halkara çärelerini geçirmek, Türkmenistanyň olara gatnaşmagy baradaky teklipleri bermek taşyrdy. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň diplomatik we konsulluk gulluklaryna degişli kararlary gol çekip, olary elektron resminame duran çygarkaly vice-premieri iwerdi we bu wagtda degişli görkezmeler berdi. Soňra mejlisiň başlygy Mehmedow ýurdumyzyň kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça şu ýylyň 8 aýyna milli parlamentiň alyp baran işleriniň netijeleri hemde halk maslahatynyň mejlisine görülen taýýarlyk işler barada maglumat berdi. Deputatlar tarapyndan döwletimiziň we jemgyýetimiziň durmuşynyň ilertilýän orlaryny kanunçylyk taýdan üpçün etmek maksady bilen täze kanunçylyk namalaryny işläp taýýarlamak hemde olal hereket edýänlerini kämilleşdirmek boýunça iýlikderli işler amala aşyrylýar. Mejlisiň iş toparyna Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2010-2025-nji ýyllarda durmuşyk ykdysat taýdan ösürmegiň maksatnamasyndan hemde halkara başlangyçlaryndan gelip çykan wezipeleri durmuşa geçirmäge gönükdirilen täze kanunçylyk namalarynyň tasdimalary taýýarlanýar. Dünýä tejribesini nazara alyp hemde ministrliklerden we pudoklaryň dolanyş idaralaryndan gelip goşýan teklipleriň esasynda kanunçylyk namalary kämilleşdirilýär. Hormatly prezidentimiziň taýşygyna laýyklykda Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeler we goşmaçylar girilmek hakynda konstitusiýon kanunynyň tasdimaty boýunça işler alınıp barlýar. Gelip goşan teklipleriň ýakyty iş toparynyň mejlislerine seredildi. Ýa-da wagtda döwlet idaralary we jemgyýetçilik birleşikleri bilen birlikde halk maslahatynyň taryhy mejlisine taýýarlyk görülýär. Gün tertibine serediljek meseleler boýunça teklipler garalýar. Halk maslahatynyň meýilnamasynyň we beýleki degişli resminamalaryň tasdimalary taýýarlanýar. Umumilli forumyň taryhy durmuş ähmiýeti wagt edilýär. Parlamentary gatnaşyklaryny ösürmegiň we kanun çykarjylyk işini dünýä tejribesini öwrenmegiň Birleşen Milletler Guramasynyň wekilhanlary hemde beýleki awraýly guramalar bilen hyzmatdaşlyk giňetmegiň çäklerini mejlisi ýylyň başyndan bäri degişli işler alınıp barly. Hormatly prezidentimiz döwletimiziň ykdysady ösüşiniň anyk ýagdaýlaryny, jemgyýetimiziň häzirki döwürdäki isleglerini we diýarymyzy demokratiýalaşdyrmak işlerini nazara alyp, ýurdumyzyň kanunçylyk bunyýadyny döwrewaplaşdyrmak boýunça mejlisiň iýlikderli alyp barýan işiniň ähmiýetini bellädi. Döwlet başlarymyz bu işleriň dowam etmeligini hemde halkara kanun çykarjylyk tejribesine gybap getirilmeligini aýtdy. Şeýlekem hormatly prezidentimiz deputatlaryň, fiýat partiýalaryň we jemgyýetçilik birleşikleriniň wekilleriniň, ministrlikleriň, pudoklaryň dolanyş hemde almy idaralaryň degişli hünärmenleriniň gatnaşmagyna ýerlerde jemgyýetçilik duşuklaryny geçirmegi, amala aşyrylýan konstitusiýon özgertmeleriň we üýtgetmeleriň ähmiýetini raýatlary getirmegi dowam etmeligini bellädi. Döwlet başlarymyz watanymyzyň baş bayramy bolan Garaşsyzlyk gününiň öňýänine geçiriljek halk maslahatynyň mejlisine parlamentiň başlygynyň hemde vice-premierleriň we häkimleriň ünsini çekip, umumilli forumyň guramaçylygy bilen baglanşykly ähli meseleleriň gözegçilikde saklanmalygyny aýtdy.
Bize maslahatda garaşsyz döwletimizi mundan meýlekde ösdürmegiň üreýän mühim meselelerini seredip, degişli kararlary kabul ederiz. Büyük kararlar yurdumyzyň siýasy gomyny hasy kämilleşdirmek we jemgyýetimizde demokratiýany mundan meýlekde ösdürmek boýunça nowatdaky ädimleri etmege mümkinçilik berer diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Soňra hormatly prezidentimiz sanly video aragatnaşyk arkaly geçirilýän ministrler kabinetiniň mejlisine gatnaşyra gildenip şeýle diýdi. Onun Misir kabinetinin ağlarları yurdumuzda şürün tek zayan anlık paranın işlerin neticeleri dünya iqtisadiyetine emele gelen yağdırlara qaramazdan qarşı devletimizin üstünlüklü ötmeğini duan ediyanın gorkozlarına hiyadırki döwürde bizim depinli anlık paranın makro iqtisadi siyasatımızı yurdumuzu uluk möhletden ötürmeğin stratejik maksatnamalarını amala aşırmağın hasabına cem şerkine önümün 517 götürüm ötüşünü kazanmağı öpüşün ediyor. Yurdumuzda bilim ve alim ulumunu özgürtmek, önümçülüğü devrağı yağdaya getirmek işleri hem kabul eden maksatnamalarımıza layıklıkta anlıp varlar. Sağın ulugam ornaştırmak ve karşı devletimizi tenağa taydan ötürmek boyunca neticeli işler amala aşırlar. Bazı iqtisadiyet hem emeleler hem de nevutqat yatakları öldürtürler. Türkmenistan, Ovanstan, Pakistan elektrik varatmış ulgamlarının hem şeylem Türkmenistan, Ovanstan, Pakistan, Hindistan hem geçiricilerinin kuruluşlukları hem anlık varlar ve mebeylikli halklara taslamalar hem tayarlanıyor. Bir karar vatanımızda iri, senaat ve hem durmuş maksatlı deskarın hem kuruluşu gerim bilen devam ediyor. Şol deskarın hatlarına täze şäherçileri, ýaşy zäýerlerini, dinjelşem sağlık merkezlerini, mekteplerdir çağlar, bağlarını hem ençemede beýleki deskarları gorkolmak bolur. Ve hususem telekeçiligi orlanmak, yurdumuzun telekeçilerini iqtisadiyetimizde özgürtmeleri geçirmeye, giňlerini çekmek siyasatımızı devam ediyor. Emma muharamazdan gynansak da iqtisadiyetimizin ayrı pudoklarına ençeme meseleler hem çözülmeyen geliyor. Bir meseleler hem çözülmek, şol pudokların yol başlarının alıp paranın işine bağlı. Yani bir şiirin dokulayının cemleri oyunca pudokların hem işin düyüplü, tercihlerin yol başlarının değişiklik netice hem çıkarar. Şöylüşün ömrünü duran vazifeler bize yurdumda 2020-2020 yıllarda ösürmeğin hem maksatnamasına anık hem keskinledik. Bu vazifeler köp işlerin hem amala aşırılmağını talep eder. Sonra da bir hem vazifelerin üstünde ihlas ile tutunuyorlar, zahmet çekmeliler. Yurdumuzda getirilen hem hareketlerine orun tutuyan önümler önümüzde önürmek ve madaşlar yurtlarımı verilen önümden hem meşhurların arttırmak baradaki devlet maksatnamalarımıza mahallaşılığı hem ösürmelere de koşması iteri vermeliler. İqtisadiyetin durulan pudokluğuna bar olan ulayam mümkünçülüklerimiz neticeli peydalanmalıdır. Hormatly Misir kabinetiniň agzalary. Ýylyň ahyrynçy senem az wagt garly şöylem bir gowy netijeler bilen tamamlamak, ýagny uly bayramlarymyz bolan garaşsyzlyk gününi hemde hemişelik bir taraplamyň şanly 20 ýaşlyk ýubileyini ýokary derejede geçirmek üçin ahlas bilen hem zahmet çekmeliler. Hormatly Misir kabinetiniň agzalary. Türkmenlerin döwletlik ýürürlügi ahlet mende bir yktamyna çap edilip hem neşirden çykdy. Merdana halkymyň gadimiýetden gelýän taryhyny öwrenmek. Ärki döwürde bize zerur bolan tejribeni toplamaga da mümkinçilik berýär. Şu meselede döwürleriň geçmegi bilen gadymy çeşmelerin täze many mazmun hem maýlaşmagy aradaky hakykat hem aýdyň hem ýüzü çykýar. Menine bir kitap hemmeler üçin gyzykly hem peýdaly bolar diýip pikir edýär. Sen onu şu meclis tamamlanan soň alarsyňyz. Muradov, Mehmedov, Amanov size
halk masalına seni garan hem doğru için bu kitabı tanıştırış çevresine geçirip bilerdim. Hürmetli Minister Kabineti'nin ağaları bir şunun bilen faal hem video aratdan şakalı novatta meclisinde geçirip tutarıyat. Men esasın her yerinde bir can sağlığı, maşgala ve dansçılığını hem alıp veren işçiler bunun böyle kemali sınıfları arzu ediyor. Sağ olun. Yine Orta Türkmenistan'ın prezidentinin gol çeken resmi namaları bilen tanış ediyaz. Türkmenistan'ın prezidentinin kararı bilen Qowşudov Merdan Arsanoviç işte överen düyüklü kemçilikleri ve özüne ılınan vəzifen oňurmanlygy üçin Bilim Ministrinin mektep ve mektebe çeli çağlar idarları boýunça ornmasary wezipesinden boşadyldy. Öýre meýdanlaryny rejeli peýdalanmak, gowlandyrmak we gorap saklamak bilen baglanşykly gatnaşyklary düzgünleşdirmek, şeýle-de peýdalanýan öýre meýdan ýerlerini peýdalanjylaryň we kärençileriň hukuklaryny goramak babatda yer gatnaşyklaryny düzgünleşdirmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karara gol çekdi. Resmi namalyklykda öýre meýdanlaryny peýdalanmagy we kärençisine bermeň tertibi, öýre meýdanlarynyň peýdalanmagy üçin tölegiň meşweri hem de tölegi almaň tertibi tasdiklandy. Welaýatlaryň häkimlikleri öýre meýdanlarynyň peýdalanmagy üçin tölegleriň dol meşwerdi we öz wagtyny alnyşyny gözegçilik etmäge borçludyr. Owa Hojalyk we Daşky Urşaw goramak ministrligine, Maliýe we Ykdysadyýat ministrligine, Adalet ministrligi bilen birlikde karardan gelip çykan ütkötmeler we goşmaçylary Türkmenistanyň kanunçylygyna girmek bardak teklipleri iki ay möhletde taýýarlamak hemde ministrler kabinetine bermek tapşyryldy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistanyň 2019-2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyýat ösürmen konsepsiýasyny ýerine ýetirmekde alınıp barlayan işleri hasam kämilleşdirmek maksady bilen Türkmenistan prezidenti karar gol çekdi. Resmi namalyklykda Türkmen Aragatnyşyk agentligine video meclis aragatnyşyk ulgamyny döwrüwaplaşdyrmak üçin zerur bolan enjamlary, programma üçünçülügini we ygtyýarnamalary satyn almak barada Birleşen Arap Emirlikläriniň Vialex FZE kampaniýasy bilen şertnama baglaşma ygtyýar berildi. Häzir bolsa hormatly prezidentimiziň zekinli çağlaryň garaşdyrylan merjen däneleri bäteşigini atnaşlary iweren gutlaw bilen tanış edýäs. Mehriban çağlar, edid körpüler. Size Türkmenistanyň milli bayramy, garaşdyrylyk günüň öň ýanyny Türkmeniň altyn asr bäteşiginiň çäklerini geçirilýän zekinli çağlaryň garaşdyrylan merjen däneleri dörejülük bäteşiginiň döwlet derejesindäki jemleji tapgyryna gatnaşýanyňyz bilen tüýsürekden gutlaýan. Garaşdyrylan merjen däneleri dörejülük bäteşigi Bizim bu ýysanjymyz, arda umydymyz, ýagty ertirmede bolan bagtyar nesillerimiziň dörejülük okuýup başarnyklaryny sürýär. Olaryň göz ýetimlerini giňedip, düşünjelerini artyrýar. Şahsiýet hökümine kemale gelmegine ýardam berýär. Men berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň şadyan çağlary bolan siziň geljekde de insan ýüregini joşdurýan şerine wagly, baýmany mazmunly, täze aýdymdyr sağlaryňyz bilen ýurdumyzyň rowançygyna münasip goşunt goşup, milli medeniýetimizi we synwatymyzy ösdürmek uğruna ahlakyňyzy gaýgyrmajakdygyna berk inanýan. Bagtyarlyk döwrüniň saýrak belbilleri, garaşsyz, hemişelik beýtarap döwletimiziň mundan beýlägem güllä wesmegi ähli wagtda ilmli, bilimli, giň dünýä garaýşly ruh bilen edid watanymyzy janyny söýýän sagdyn nesillere baglydyr. Şoň orada döwlet adam üçin diýen siýasatymyzdan uralyp, biz geljegimizde bolan çağlary çäksiz mehr söýgü bilen gurşap alýar. Köňüllerimiziň buýsanjy bolan ýaş nesillerimiziň bagtyar, şadyan durmuşda akyl, beden we ruhtaýdan kadyly üst kemale gelmegi, ahlasly okumaklary, dörejülük işleri bilen meşgullanmaklary üçin zerur bolan ähli şertler döredýär. Bagtyar çağlaryň ýurdy, arzuwlaryň hasyl bolýan ülkesi bolan garaşdyr diýarymyzyň ähli ýerlerini häzirki zaman kompýuterlary, okuw tehnik enjamlary, interaktiv multimedia tehnologiýalary bilen üpsündilen orta mektepleri, çağlar baglaryny, çağlar diýinjaş we sagaldyş merkezlerini gurmakda nusgalyk işleri amala aşyrýar. Umum bilim berýän orta kemde saatçylyk mektepleriniň okuwçylarynyň dörejülük merkezlerini tälim alýan zekili çağlaryň milli synwatymyzyň ýaş howesçiňleri bolan
Sizin watan söýjüligi we insanperwerligi dawarlandyran aýdym sağlaryňyzy ötüşüň täze belentliklerini tarap bede wady bilen öňe barýan aty watanymyz, ajaýyp döwürmiz, zekmesýör halkymyz, gözel tebigatymyz joşguly wat bedeliýär. Sizin türkmen dutarynyň we gyjygynyň, gargy tüýdüginiňdir gopydynyň mylaýym o wady bilen goşulşýan joşguly aýdymlaryňyz edil watanymyza, gözel tebigatymyza, mehriban halkymyza buýsunjyň, ajaýyp durmuşyň, ardyly arduwlaryň hemde şadiýan çağalaryň belent mukammal ýanglanýar. Biz gözel durmuşymyzyň gülgunçolary bolan bagtyar çağalarymyzyň sowatly, edep terbiyeli, ilim bilimli, giň düşünjeli, synugaty, halkymyzyň taryhyny, mukaddes toprağymyzy sarpa goýan, berkarar watanymyzy jan tenden söýýän nesiller bolup ýetişmek üçin geljekde de ähli tagalary ders. Mehriban körpeler, ilim bilim, aýdymsaz adamzadyň gymmatly baýlygydyr. İnsan gözlemek, gurmak, döretmek, ajaýyp aýdymsazlar arkaly dünýäni has gözelleşdirmek, kämillige tarap ösmek bilen belen sepkitleri ýetýär. Uly mertebe gazanýar. Şu ýörelgeden uralyp, sizem garaşsyz watanymyzyň mundan beýlegem güllläp esmegini günükdirilen beýik işlere gowy okumak, ihlasy zekme çekmek, gurmak, döretmek, ilim bilim, aýdymsaz dünýäsine çuňur aralaşmak bilen münasip goşunt goşmalsyňyz. Men sizin geljekde de merdana ata-babalarymyzyň ýol-ýörgelerini erip, milli medeniýetimize, şyryň owazly, çuň many mazmunly aýdymsaz synwatymyza bolan söýgüňiz, buýsunjyňyz bilen agdyberligi, dostlugyny, insanperwerligi we bagtyarlygy wasp etmekde mundan beýlegem işçiňlik görkezip, edil watanymyzyň, mehriban halkymyzyň awray mertebesini hasam belinde götürýän nesil bolup ýetişekdigine inanýan. Garaşsyz watanymyzyň saýrak bilbilleri, bagtyar körpeler. Sizi nurana güýz günlerine güneşli diýarymyzyň zekili çağalarynyň garaşsyzlyk merjen däneleri bätişiginiň jemleji tapgyryny gatnaşmaňyz bilen ýene bir gerek tüýsürekden gutlaýan. Bätişikde siziň her biriňizde üstünlikleriň hemra bolmagyny, geljekde berkarar watanymyzyň, merdany halkymyzyň awraýyna awray, şöhratyna şöhrat goşjak, syngat äleminiň ýyllylary bolup ýetişmeňiz arzu edýän. Siziň janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, çağa kalybyňyzda beslen pek arzuwlaryňyzyň hasyl bolup, edil watanymyzy paraqatçylyk we bagtyarlyk wasp edýän mahmal uwalaryňyz, joşguly sallaryňyz ilmidamy belentden ýanglanyp dursun. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Yurdumuzda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne telekeçilik ulgamy milli ykdysadiyetimiziň möhüm bölegine uruly. Soňky ýyllarda bu ulgamyň barha işçiňleşmegi netijesinde telekeçilik işi bilen meşgul bolýan raýatlaryň ýyl saýyn köpelip, ýylatyň günnelik sarp edýän azyk önümleriniň önürşe müňeşwerin barha artýar. Munyň özi bolsa Akyl welaýatynyň Bekerden etrawyna ýerleşýän, parasatly daýhan hojalygyna alynıp barylýan işleň mysanynym aýdyň görnýär. Akyl welaýatynyň Bekerden etrawynyň Mürçe daýhan birleşeniň çägine ýerleşýän türkmenlärniň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan parasatly daýhan hojalygy soňky ýyllarda iş ümdigi barha ilerleýän hojalyklaryň biridir. Dünýäň ösen tehnologiýasynyň kämil enjamlary oturdulan bu daýhan hojalygynyň garamagyna hereket edýän önümçilik bölümlerine häzirki wagtda ila tarapyndan köp isleg bildirilýän azyk önümlerinden aratsalanan agyz suwynyň, pomidor goýultmasynyň, öwmejin marinatlanan pomidoryň we hyýaryň ajy burçundurly görnüşlerini öňürmeklik ýoly goýulan. Parasatly daýhan hojalygyny ilatyň köp sarp edýän önümlerinden pomidor goýultmasynyň 350-480-800 gramlyk we 4 kilogramlyk aramdaky görnüşler taýýarlanyp, olar çüýşe gaplaryna gaplandy. Bir günüň dowamyny ortaça 60 tonna pomidor goýultmasyny öňürgen bu hojalygyň önümleri gün saýyn geçgenli haritleri urulýar. Bu ýerde öwmejin ajy we süýji görnüşleri öňürilip, bu önümleň 20-265 we 480 gramlyk görnüşleri plastik çüýşe we aseptik gaplarda aljylara ýetirilýär. Öwmejler taýýarlanany onuň önümçiligine pomidor goýultmasy, şeker, doz, krahmal, ajy burç, hoz, sirke, agyz we dürli ýetberji goşunlar ulanýar. Daýhan hojalygyna her güni ortaça 2 tonna ajy we süýji öwmej öňürilip, olar ilatymyzyň isleg bildirgen önümleriniň hatarına özlerine orun tapdylar.
Bu kerhanada acı burçun marinatlanan pomidor şiretine qoşulan görnüşüne şeýledi, hıyarın, pomidorun we dürlemi bolan şiretini öndürmeklik ýolu goýuldy. Daýhan hojalygyny arasalanan agyz suwunyň ýarym we 5 litrlik gaplara gaplanan görnüşleri iýleşlerimiziň bu wagtdaky islegini kanagatlandyrmagy uny ýardym edýär. Bu ýerde her günü 10 tonna arasalanan agyz suwy plastik gaplara goýulýar. Hojalykda gaplanýan agyz suwlaryny esasan Mürçe Daýhan birleşiginiň çägindäki dik goýulan suwundan peýdalanýar. Parasatly daýhan hojalygyny öňürilgen önümler noş harit nişany bilen adygyp, olarda ähli önümçiligi işleri awtomatik usulda dolanyrylýar. Kerhanada döwrewap enjamlaşdyrylan hil barlygy hanasy bar. Bu ýerde dähme çekýän hunermenler kerhanada öňürilgen önümliň ýokary hil derejesine bolmagyna ören jogapkärli çemeleşýärler. Onu öňürilgen önümler ekologiýa taýdan arasy önümlerdir. Häzirki wagtda kerhanada işgärlen 40 boly dähme çekýär. Türkmenistanyň senagaçylary we telekeçiler partiýasynyň Ahal vilayet komiteti kerhanaň işiniň öňe ilerlemegine özüniň ýardamyny berýär. Bu ýerde işgärleň ruh bilen netijeli dähme çekmekleri üçin amatly mümkinçilikler bar. Kerhanada öňürilen önümler ýordamydan ähli vilayetleriň, şonuň ýalan paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň sarpedijilerine uradylýar. Geljekde bu ýerde azyk önümleriniň täze görnüşleriniň önümçiligine ýoly goýmagam göz öňüne tutulýar. Parasatly Daýhan hojalygynyň janipkeş işgärläriniň barhabatlanýan iş tepkinleri olaň öz öňlerine goýýan asylly maksatlaryna ýetjekliklerine bolan ynam berkidýär. Arkada prezidentimiziň halkymyzyň şöhratly taryhyny, baý ruhy medeni mirasyny gorap saklamak, ilmi taýdan içgini öwrenmek, dünýäniň ilmi jemgyýetçiligine ýetirmek, şuň hemde geljek nesilleriň ruhy dünýäsyny baýlaşdyrmak maksady bilen aýap saklamak babatdaky döwletli tutumlarynyň ruhlanyp, medeni mirasymyzyň gadymy ýolgularyny üstünlikli dowam etdirýän bagtyar raýatlarymyzyň münasip goşuntlary gowun götürýär. Balkan welaýatynyň magtymly etrawyna da arkada prezidentimiziň nesilleri terbiýelemekde, halkyň aň düşünjesini kämilleşdirmekde, milli medeniýetimizin, synagotymyzyň, däpti surlarymyzyň hyzmatynyň ullugy wagtdaky nyktamalaryna jogap edip, netçarçylyk işini ussatlyk ýeten raýatlarymyzyň bolmagy bellenmäge münasipdir. Dağdany tut hemde erik agaçlarynyň taýýarlanýan dürli synagot eserleriniň signanynda bagtyarlyk döwrümizde milliligi, insanperwerligi ýugrulan meden ruh gymmatlyklarymyzy öwrenmek, dünýä ýaýmak, olary täze gözlegler bilen baýlaşdyrmak, hemde dünýä jemgyýetçiligine ýetirmek babatda döwlet derejesinde edilýän giň gerimli aladalaryň rowançlyklary besenýäniň alamatlanýar. Synagot eserleriniň ussatlyk bilen sünnälenip ýasalşy mazmun baýlygy haýran galyrýar. Halkymyzyň dünýä ötüşine goşan münasip goşuntlarynyň tasdiknamaty bolup durýan bekişli bedewlerimiziň türkmen alabaýyny hemde beýleki köp sanly gymmatlyklarynyň şerdi hemişelik beýtaraplygymyzyň 20 ýyllyk taryhy senesiniň uludan toýlanýan Türkmenistan beýtaraplyk mekan ýylynyň dagdan agajyndan ýasalan şekilleri olary bolan buýsunjuňy, gowanjuň hasam artdyrýar. Ol işler sökülüp düzülýänligi bilen badawat ünsün çekýär. Arkada prezidentimiziň halkymyzda gadymdan gelýän halipa şägirdlik ýoluny üstünlikli dowam etmek babatdaky sargytlary Ustad Halipanyň günnülük durmuşynyň görülgesi bolup durýar. Bu günjökde Halipanyň kämil synagot eseriniň inçe tilsimlerini başarjanylyk bilen el alýan şägirdleriň hatary barhartýar. Bu bolsa medeniýetimizin, synagotumyzyň kämilleşmek üçin ýakly şert mümkinçilikleri döredip berýän hormatly prezidentimiz aýdylýan alkyşly sözleriň öz bolşly beýany bolup durýar. Hormat alanlaryny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 4-nji sentýabrda saat 20-den 5-nji sentýabrda saat 20-nji bolja howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanyş bolan. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulutly howa bolup, Demirazak günmatardan tili sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Howa gejesine 20-25 gradus, gündüzine 31-36 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 28-33 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkäp durýan bulutly howa bolup, Demirazak günnordan tili sekundy 9-14 metre ýetýän şemal üfer. Howa gejesine 18-23 gradus maýl. Gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Mary welaýatyny azken bulutly howa bolup, Demirazak günnordan tili sekundy 7-12 metre ýetýän şemal üfer. Howa gejesine 16-21 gradus maýl. Gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyny da azken bulutly howa bolup, Demirazak günnordan tili sekundy 8-13 metre ýetýän şemal üfer. Howa gejesine 16-21 gradus maýl. Gündüzine 32-37 gradus ysy bolar.
Daşawd welatyny ütkäp durýan bulutly hawa bolup, Demirabad nordan 8-13 metre ýetýän şemal uklar. Hawa gejesine 17-22 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulutly hawa bolup, Demirabad nordan 9-11 metre ýetýän şemal uklar. Hawa gejesine 20-22 gradus, gündüzine 34-36 gradus maýly bolar. Şeýle-de ýurdumyz boýunça sentyabr aýynyň 5-ni magnit hadisasynyň gowşok täsiri bolmany araşdyrýar. Edid watandaşlar, häzirki wagtda howanyň didimini tozan bölejikleriniň möçüriniň kadadan 21 göterim artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Merhaman illeşler. Bıdıdı günleri berk berja etseňiz, ýylyň islenlik passyny öz saglygyňyzy gorap bilersiniz. Merhaman adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşmedi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakyn wagtlarda tüşür etsenýär. Ýakly tüşüň özünde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolyň illeşler.